ene yüregdek yürek tapılmaz. Enenin yüreği güllün nädikdir. Enenin hiç erwet arzuwy bolmaz. Arzuwy awatlyk hemde saglykdyr. Enenin yüreği her derde sızar. Her derdin dermany onun sözüdür. Enenin gül yüzü gaharyny ýazar. Ene ýaşaýyşyň bagtyň gözüdür. Enenin yüreği derýadek giňdir. Enenin yüreğine bir dünýä sygar. Enenin söýgüsi deňizden çuňdur. Ene mehrin salsa giýje gün nogar. Bagşy joşa gelse bagş eder bir söz. Şahir joşa gelse döreder destan. Ene yüregdek yürek tapılmaz. Ene öz mehrinden döredýär insan.